Öyle mi? Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz durud bi adat hadi dinga Rasulur rahmetellil aleminga durud diyen salavat diye bi adat diyen sansız hadi diyen doğru yolu gönderүүjü dinge diýdi de Rasulun rahmetellil aleminga alemlere rahmet bolup gelen Rasulga sansız salavatlar bolsun diýdi. Hudaanyň dosty Muhtarul Qurayşi mudam ümmet üçin talherde ayşi. Hudanyň Allah'nyň diýdigi dosty Muhtar diýdigi ihtiýar edilip saylanan Qurayşi diýdigen Araplan Qurayş taýpasyndan Araplan Qurayş taýpasyndan saylanan Allah'nyň dosty mudam diýdigi el-mudama diýdigi ümmet üçin diýdigi biz üçin diýdigi talh diýdigi aji erdi ayşi diýdigen ýaşaýşy diýdigi. Zendegani diýip durarlar näme? Emes mevcut anyňda gowhary pak delil oldur ki geýdi täjlewlek. Emes bolmaz mevcut bar tapylan anyňda gowhary pak onuň ýalak pak gowhary ýokdur. Muňa delil oldur ki geýdi täjlewlek. Lewlak lema halaqtul aflaq diýip bir hadis kuddysy var. Eger sen bolmasadyň, men bu ýalançyny yaratmazdım. Bu felekleri, bu dünýäni yaratmazdım diýen hadis var. Biz hemmemiz ähli zatlar Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hormatyna yaradylan diýen manada. Ana şoň ýalak täk bolma delilim näme şeýler atbar diýdi. Oşol şahin şahikim şemgidindir. Anyň perwanasy ruhul emindir. Ol şalaryň şahy kim şemgidi çyrasydyr. Dinin çyrasydyr. Anyň perwanasy, anyň kewelek diýipdir-de oň daşyndan aýlanýany daim terbiýe şeten diýipdir perwanasy. Daim gelip zada ýany ruhul emindir. Olam Cebrail aleyhisselamdyr. Diýdi mabud anyň adyny Muhammed makamatyga hergiz ýetmedi had. Mabud diýany özüne ibadet edilen olam Allah Taala. Anyň atyny diýen ismin Muhammed. Allah Taala onuň adyny Muhammed diýdi, makamatyga derejesine hergiz ýetmedi het. Çäk ýok, endada diýany ölçek ýetmedi oň derejesine. Tüşürme yer ýüzüge taýatyny ýetirdi arş üstüge, arş öýüge paýatyny. Yerin ýüzüne kölewesi düşmetdi, elmedama ýokardan bir bulut ýörep ýördi diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kölewesini gören ýokmuş. Bunuň arasyna bir zat gelýärdi. Ýetirdi arş öýüge paýatyny ýani migraşda paýa diýmek, ayak diýmek asmana çykdy, arşyň öýüne çykdy, basyp geldi diýmekde. Kadam basgan menazil erdi pür atyr, sahabul ebyad erdi başyda çetir. Kadam basgan menazil ýani mendiller pür atyr diýany atyrdan doli, kadam basan ýerinden gowy ýyslar, gül ýyslar çykyp durdy ýygynyň. Sahab diýany bulut, ebyad diýany ak bulut erdi başynda diýany ýokartyna çetir diýany haýwan. Ýokartyna haýwan bolup kulewetini düşürmeýärdi. Cemal nagmatu matlubu kawnayn kemaliden müyesser qaba qawsayn. Cemali nagmatdır ve matlub talab edilenler kawnayn. Dünya we ahiret halkynyň islanidir diýiligi. Peygamberimiziň cemali kemaliden müyesser qaba qawsayn. Kamilliginden qab diýmek, muqdar diýmek, qaws diýmek, ýay diýmek, qawsayn diýmek, iki ýay diýmek. Şu kemalatyndan iki ýay muqdar Allah Taala golay barmak derejesine ýetdi, müyesser boldy. Şerafat mundan ötmez sünnetu farz yürüsü ta hurucu dabbetul ard. Şerafat awray mundan geçermi? Ol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem getiren sünnetidir de farzıdır. Yürüse ta huruc diýmek, çykmak diýmek. Dabbetun diýmek, haywan diýmek, arz diýmek bir yer diýmek. Yerde ýörýän dörd ayakly yerden süýrenýän bir kıyamatda bir dabbetul ard diýen bir hayvan çykjakmyş. Şol inni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hormaty şeýle ki munyň getiren sünneti farzy
kıyamatta çenli wat qutoryança yöreye diýdi de ahir demedi. Hemme dinden bolupdur dini bala guwahi hazreti wajib taala hemme dinden bolup bala diýdi ýokary diýdi üstün diýdi guwahi muňa şaýady hazreti wajib taala diýeni Allah Taala'nın özi şuýda Kur'anyň aýaty bar eken kema qala awlum inned dine indallahil islam dip Al-İmran suresinin 19. ayeti Allah Taala'nın ýanyna kabul bolan din islamdyr dip demek bar eken şoňa hemme dinen bolupdyr dini bala diýen şo we olam Allah Taala Kur'an aýdy anyň ewsafyny ýok intihasi nugu yetmez diýse wasfyn Hudafi anyň ewsafyny ewsaf wasfyn köplük sany onuň wasflaryny ýok intihasi aňyrty soňy ýok näçe aýtsaň nugu diýeni öwü sıfat ýa berde de ne üçinem diýipdir başlakda ne yetmez diýse wasfyn Hudafi Allah Taala'ň özi onu wasflarynyň soň waz ýok Kalam suresiniň 4-nji aýatyna Euzu billahi mineşşeytanirracim ve inneke le'ala hulukun azim ve tahqiq sen ulu huluklusun huluk ahlaklısın diyen manada da verdim men ağır yükü götürýän diýem belläpdir. Allah Taala'm özi sen bir azim hulukul diýen sen onuň on wasfynyň aňyrty ýok zat diýdi. Hudaňyň rahmeti bolsun demedem, anyň ewladyga eshabyga hem Allah Taala'nyň rahmeti bolsun demedem, hemişe iýiz we iýiz anyň ewladyga, onuň çağalaryna, perzentlerine, eshabyna hem sahabalaryna Allahum merzuqna şefaatahum diýipdir. Bilberenmi? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب